Mundan takminan 1400 ýyl ozal yer ýüzünde bir waka ýaşarly. Allahu Teala yetiş ey Cebrail diýdi. Eger yetişip bilmeseň, ýerde de, gökde de bir jygan janly goýman. Sekunddan hem gysga wagty bardy Cebrail'in. Biz häzir hem diýri bolanymyza görä, diýmek ol yetişipdir. Yaradylan iň görkemli, iň çalt barlyk. Nä derejedemi uly? İki ganatynyň arasyndaky uzakluk 500 ýyllyk ýol bollugyny, onuň 600 san ganatynyň bardygyny hasaplasak, aýdyp biljek bir pikir dörer kelleňizde. Hazreti Cebrail, oňa melekleriň hojaýyny hem diýilýär. Adynyň aňyrsyna ýatan sırlar bilmek isleýän bolsaňyz, başlaýyn. Cebrail periştesi. Kur'an-ı Kerimde onuň ady Cibril diýip agdalýar. Esasy wezipesi peýgamberlere wahy getirmek. Hazreti Adam atamyzdan şu güne çenli 120 000 peýgamber gelip geçenini gözegine getirsek, Cebrail aleyhissalamyň nähil köp wezipesi bolupdyr, şeýle dälmi? Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sallam dünýä gelen iň soňky peýgamber bolan soň, häzirki wagtda Cebrail periştesi nirde we näme därkä? Onun barada maglumatlary öwreneniňizde adam aňynyň çäklerini zorlayan bir barlykdygyna göz etirersiniz. Yaradylan gününden şu güne çenli şeýle bir täsirli wakalarda gatnaşypdyr welin. Şonuň üçin bu videonyň soňuna seni görmegi maslahat berýärin. Sebäbi hiç bir maglumatyny saptyrmak islemersiňiz diýen derejede täsirlenjeňizi bilýärin. Yaradylan bir janary iň köp nähili ululukda gözegine getirip bilersiňiz, dinozawrlar ýalymy? Ýa-da bir bina beýikligindemi? Belki de gökdiýren ýaly. Bolýa, biraz hem artdyraýlyň. Bulutlara çenli, ýa-da bir älem ululugyna diýeliň. Adam ilki bilen, ýokla, inni beýle zat dolarmy diýär, şeýle dälmi? Inni bolsa, adaty göz bilen görüp bolmaýan mikroplary, bakteriýalar we olaryň nähili kiçidigini pikir edeliň. Sonra da bu bakteriýalar häzirki wagtda ýaşaýan, uzunlygy 33 metre çenli ýetýän dünýäniň iň uly janysy hasaplanýan gök kitlaryň bedenine gözegine getireliň. Özüňizi bir näçe sekundlyk şol kitiň bedeninde ýaşaýan bakteriýalaryň ýerine goýuň we adam ýaly pikir edip bilýärsiňiz diýip çak edin. Daş töwereňiz nähil duýardyňyz? Uçgaraksız bir giňlikde, garaňkylykda bolardyňyz. Näme zatda ýaşaýanyňyza hiç wagt düşünmersiňiz. Kit, doğulan gününden ta ölýänçe trilyonlarça başga bakteriýalar gelip geçer. Inni bolsa, täzeden adam halyňyza dolanyp ýaşap ýören dünýämizi, älemi, planetalar we köp zat bilýär söýdýänimiz, ýöne aslynda hiç zat bilmeýän şol giň älem boşlugyny gözegine getiriň. Nämenin içinde kak biz? Pikir taýdan kitiň üstüne ýaşaýan bir bakteriýadan näme tapawdymyz bar? Olar ýaly ujun görüp bilmeýän giňden seredip düşünmäge mümkinçiligimiz bolmadyk bir giňlikde ýaşap gidýäris. Elbetde, kiçi bolmamyz biziň ähmiýetsizligimizi aňlatmaýar, ýalňyş düşünilmesin. Ýöne, gysga çaýdanynda ululuk taýdan adam aklynyň ýetmeýän, häzirlikçe düşünüp bilmeýän bir hakykatyň içindediriz. Şu nukdaý nazardan seredeninde belki de Cebrail periştesiniň ululugy barada az kem düşünje alyp bileriz. Planetamyzdan 1.300.000 esse uly bolan günüň Cebrail aleyhissalamyň iki maňlaýynyň arasyna ýitip gidýän kiçijikdigini bir gözegine getiriň. Köp sanly ygtybarly hadislerde Cebrail'in 600 goly ganadynyň bardygy aýdylýar. Ol şeýle uly we güýçli perişte welin iki ganadynyň arasyndaky aralyk 500 ýyllyk ýol uzaklykda. Ganatlaryndan bir tüý dünýäniň iň uly daglarynyň biriniň üstüne düşse, ol dagy ýerinden gozgap biljek. Ol nurdan yaradylan, örän owadan keşbe eýe. Ýüzi ak, saçlary merjen ýaly, ganatlary zaferan renkli, merjenler we ýakutlar bilen bezelen. Onuň ýerleşýän derejesi göğüň 7-nji gatyndaky Sidretül Münteha. Cebrail periştesi her gün cennetdäki nurdan bir derýada gusul abdest alýar. Derýadan çykanda bolsa ganatlaryndan damyan her bir damjadan Allahu Teala 7000 san başga perişteni yaradýar. Elbetde, adam aňymyz bilen öz-özümize sorap bileriz. Näme üçin bular ýaly köp perişte?
Bu ýerde Allahyň işine akyl ýetmez diýmekden başga näme edip biler? Bolýa. Cebrail aleyhissalam haçan yaradylan diýen soragyň jogabyny bilmek isleýärsiňizmi? Hazreti Peygamberimiz bir gezek Cebrail periştesinde näçe ýaşyndadygyny sorapdyr. Cebrail oňa 70 000 ýylda bir gezek peýda bolup görünýän bir ýyldızdan söz açypdyr we şol ýyldyzy takminan 70 000 gezek görenligini aýdypdyr. Ýagny hasaplasak Cebrail aleyhissalamyň 5 milliard ýyldan bäri bar bolanlygyny düşünýäris. Gyzykly tarapy alimlaryň çaklamasyna görä dünýämiziň ýaşy hem takminan 5 milliard ýyla ýakyn. Inne bolsa Cebrail periştesiniň peýgamberimize nähil gelenligi meselesine geçelim. Bu bölümde Cebrail'in başdan geçiren täsirli wakalaryna we onuň gorkup ören uly tezlik bilen ýere inmäge mejbur eden 3 hadisa hem orun berjek. Şeýle ägirt uly bir barlyk elbetde hakyky keşfi bilen peýgamberlere we adamlara görünmeýärdi. Şekil ýetgedip bilýän Cebrail aleyhissalam zerur bolanyny bir serçe ýaly keçelip hem bilýär. Tarih miladdan soňra 610-njy ýyl. Peýgamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi we sellem 40 ýaşlaryna goýlaşan döwründe Mekke'de Nur dagyna ýerleşýän Hira gowagyna ýalňyzlyga çekilýärdi. Yeke başyna galyp daglaryň we älemiň dymyşlygyna özüni diňleýärdi. Emma şeýle bir wagt gelip ýetdi welin şol giýjäniň ertesi adaty günlerden düýünden tapakly boljakdy. Yekşenbäni duşenbä baglayan giýjede daňyň ýaň ýagtylyp başlajak wagtyndan biraz öň ol gözetimde nurdan yaradylan bir barlyk gördi. Ol öň hiç açan şeýle bir zat bilen ýüzüňiz bolmandy. Soňra şol nurana barlygyň özüne seslenenligini şeýle beýan edýär. Gören nurdan barlygym maňa oka diýip buyurdy. Men ol soňa okap bilmeýändigimi aýtdym. Şondan soň ol meni gujaklap bir gyssada ýene-de oka diýdi. Men ýene-de okap bilemok diýdim. Ýene-de meni elleriniň arasyna alyp ýene bir gezek oka diýdi. Okap bilmeýändigimi aýtsam da meni 3-nji gezek güýçli gyssy we goýberdi. Soňra şeýle diýdi: Yaradan Rebbiň ady bilen oka. Rebbiň çäksiz kerem eýesdir. Ol galamy yaradandyr. Ol adama bilmeýän zatlaryny öwredendir. Şeýlelikde Peýgamberimiz bilen Cebrail periştanyň ilkinji duşy bolup geçenler we Kur'an-y Kerim üçin ilkinji wahy gelen ýagdaýdadyr. Şondan soňra 23 ýylyň dowamynda Cebrail perişte Peýgamberimiz hiç wagt ýalňyz goýman onuň wepatyna çenli müňlerçe gezek gelip gidip durupdyr. Elbetde mundan öň Cebrail aleyhissalamyň beýikligi barada aýdyp geçipdim. Şundan düşünýär söýlen, Peýgamberimiz Cebrail periştany öz hakyky keşbinde görmeýärdi. Tarihda ýaşap geçen hiç bir peýgamber hem Cebrail periştany arşy gaplayan şol ajaýyp beýik hakyky keşbinde görmändir. Ýöne Peýgamberimizden başga. Ol diňe 2 gezek şol gudratly waka şaýat bolup, Cebrail periştany 2 gezek öz hakyky keşbinde görüpdir. Hazreti Peýgamberimiz titreden şol pursatlary birazdan geler. Hira gowagyna ilkinji duşlukdan soň Cebrail perişte Peýgamberimizi ýygy-ýygydan ziýarata gelip, onuň bilen wagt geçirýärdi. Käwagt töwerewňäki adamlar hem Cebrail periştany görüp onuň bilen gürleşýärdiler. Emma perişte adam keşbine girip gelýän üçin onuň Cebrail periştedigini düşünmeýärdiler. Bir gün ýene-de adam keşbine gelen Cebrail aleyhissalam Peýgamberimize bir soraw berdi-de şo taýdan gitdi. Şondan soň Peýgamberimiz sahabalaryna ýüzlenip, "Maňa soraw beren adam Cebrail periştedi" diýdi. Şondan soňra sahabeler hem öwrenipdi Cebrail periştanyň adam keşbine gelip bilýänligini. Cebrail'in girýän keşbi Peýgamberimiz söýýän ýygy-ýygydan ziýarata gelýän Dihya adly adamdy. Dihya 100 keşbi taýdan ören owadan görmegi bir kişidi. Asly Arap Yarymadasynyň Demirgazygyna ýerleşýän Kelp taýpasyndandy. Ziýarete gelenler Peýgamberimize we agtyklaryna sowgatlar getirýärdi. İlki başta ol musulman däldi. Peýgamberimiz onuň iman etmegini ören isleýärdi. Soňra islamy kabul boldy we Dihya musulmançylygy kabul etdi. Ýene bir gün Dihya Peýgamberimize ziýarata geldi. Onu gören Peýgamberimiziň agtyklary Hasan bilen Hüseyin onuň üstüne böküp jüwlerini agtaryp başladylar. Dihya daýy bize näme sowgat getirdik ha diýerdiler. Şonda Peýgamberimiz Dihya öwrülip seretdi-de şeýle diýdi: "Ey Cebrail, sen meniň agtyklarymı edepsiz hasaplama. Olar seni Dihya hasap etdiler. Dihya her gezek gelende olara sowgat getirýärdi. Olar şeýle öwrenşdiripdi. Şonuň üçin şeýle etdiler" diýdi. Muny eşden Cebrail perişte elini uzatdy we jennetden ýolup alan bir hoşa üzümi Hasana berdi. Bir nar goparypdy. Onu bolsa Hüseyne berdi. Müýweleri alan çağalar begenç bilen ol ýerden uzaklaşdylar.
Dıhye, Peygamberimizin vefatından soň Hazreti Ebu Bekir'in halifligi döwründe Siriya ýörüşlerine gatnaşdy. Şamyň ýörüşlerine de gatnaşan Dıhye, soň şol ýerde ýaşap galdy we 672-nji ýylda Şamda wefat boldy. Cebrail periştäniň köplenç onuň keşbine gelenini gaýdylýan şol hakyky Dıhýanyň mazary häzir hem Siriýanyň Şam şäherine ýerleşýär. Cebrail perişte diňe wahy getirmek bilen çaklanman köp meselede Peygamberimize kömek edip ýol gorkazardy. Onuň 3 gezek uly gorky bilen 7 gat asmandan yer ýüzüne howlukmaç düşmäge mejbur bolanyny, hatda şol pursatlaryň birine ýetişip bilmese, Allahyň yer ýüzünde de, asmana da diri canly canlardan hiç birini galyrmajakdygyny aýdanlygyny bilýärmidiňiz? Peygamberimiz bir gün Cebrail periştesinden şeýle sorady: "Ey Cebrail, sen hiç 7 gat asmandan yer ýüzüne gorky bilen tez düşdüňmi?" Cebrail şeýle jogap berdi: "Hawa ey Muhammed, aýdanyň ýaly men 3 gezek şeýle ýagdaýda düşmäge mejbur boldum." "Haçan olar?" Cebrail gurrun bermäge başlady. Birinjisi, Hazreti İbrahim oda taşlanan wagty ol heniz howada bolup oda tarap gaçyp barýardy. Şol pursatda Allahu Teala maňa şeýle buyurdy: "Bar, Ibrahimdan soragyň bizden bir dilegi barmy?" Hazreti İbrahim oda taşlanyp howada düşüp barýardy. "Men derre uly tezlik bilen yer ýüzüne düşdüm-de ondan Rebbim tarapyndan bir dilegiň barmy?" diýip soradym. Howada gaçyp barýan Hazreti İbrahim şeýle jogap berdi: "Eger bularyň hemmesi Rebbim tarapyndan bolsa men muňa razy." Muny eşden Allah oda sowuk bol, ýere bolsa ýumşak bol diýip buyurdy. Hazreti Peygamberimiz Cebrail perişteden ikincisini ähillip sorady. İkincisi, Hazreti İbrahim oğlu İsmail gurban etjek bolan pursatyna ýetişmeli boldum. Allah maňa şeýle diýdi: "Ey Cebrail, şu goşlary Allah Ibrahim'e ýetir. Oğlunyň ýerine şolar gurban etsin." Şükür, şol wagt Hazreti İbrahim pyçagyny oğlunyň bokurdagyna ters tarapyndan degiripdi. Ol muny duýup pyçagyň ýüzüne urup ýetişmedinden öň men uly tezlik bilen onuň ýanyna ýetişdim. "Üçüncüsi nämedi?" diýip sorady Peygamberimiz. "Ey Muhammed, üçüncüsini ne sen sonra ne de men aýdyp bereýin" diýip jogap berdi Cebrail perişte. Soňra da gurrun bermäge başlady. "Sen şol wagt Uhud söwüşindeň. Men bolsa öz ýerimde 7-nji gat asmanadym. Söwüş wagtynda sen bir urga sezawar bolup, sellanyň demiri ýaňaňa batdy. Şol pursatda ýaňaňdan bir damja gan akmaga başlady. Ol gan damjasy ýaňaňdan aýrylyp ýere tarap gaçyp barýardy bilen älemleriň Rebbi şeýle diýdi: "Ey Cebrail, tez ýetiş. Eger Resulümüň gany ýere düşse, and içärin ne ýerde ne de asmana diri janlardan hiç bir galmaz." Şondan soň men ähli güýjüm bilen uly gorky içinde 7 gat asmandan yer ýüzüne tarap aşağı uradym. Şeýle bir tez barýardym welin, ol gan damjasy ýere ýetmedinden öň ýetişdim-de ganatymy onuň bilen ýer arasyna goýberdim. Şeýlelikde ýaňaňdan süzülüp gelen gan damjasy ganadymyň üstüne düşdi. Şol pursatda hatda Ezrail hem işini goýup şol pursatdy synady. Her näçe biz kiçi bedenlerimiz bilen älemde ören kiçijik yer tutýan bolsak-da, Allah Taala biz adamlary periştelerden hem beýik derejede ýaradanlar. Munyň möhüm alamatlarynyň biri de perişteler öz islerleri bilen däle diňe buyruk goýunça ibadet edýärler. Ýagny olaryň saýlamak hukugy ýok. Emma biz adamlar bolsa, bizi ýoldan soğup biljek ünsümizi dargadýan müňlerçe dünýä işleri arasynda ibadet saýlap-saýlamazlyk erkinligine ýe. Ine, şonuň üçin Allaha gul bolmak üçin öňümizdäki köp päsgelçilikleri ýeňip geçip, borjumuzy ýerine ýetirýän wagtymyz bu amalymyz perişteleriň ibadatyndan hem has gymmatly hasaplanylýar. Adam aklymyz bilen ululugyna dol düşünüp bilmeýän Cebrail aleyhissalam Hazreti Peygamberimize 2 gezek öz hakyky keşbinde görnüpdir. Buhari'de gelen bir hadise görä, Peygamberimiz bir gün Nur dağından aşağı düşüp barýarka asmana seredýär we giň alemiň çuň boşlugynda Cebrail öz hakyky keşbinde görýär. Cebrail periştanyň bu ajaýyp görnüşi Peygamberimizi ören tolgundurupdy. Emma bu Cebrail aleyhissalamyň hakykat keşbine soňky görnüşi däldi. Miraç hadisesi wagtynda hem Cebrail aleyhissalam Peygamberimize 2-nji gezek öz asyl keşbinde görnýär. Peygamberimiz her wagt Cebrail periştanyň şöhratyndan, ululugyndan söz açardy. Bir gün Hazreti Hamza hem Cebrail aleyhissalam görmek isleýänini aýdýar. Peygamberimiz Hazreti Hamza, "Sen muňa jydap bilmersiň" diýip jogap berýär. Emma Hazreti Hamza gatyslegli bolýar. Şonda Peygamberimiz, "Onda şeýle bolsa otur, inni başyň gallar da seret" diýär. Hazreti Hamza başyny gallaranda Cebrail aleyhissalamyň ýaşyl gowhar ýaly aýaklarynyň diňe ören kiçijik bir bölegini görýär we muňa jydaman duran ýerine huşyny ýitirip ýykylýar.
Cebrail aleyhisselam ýerýüzüne sygmaýan ägir dulu gowrasy bilen ähli perişteleriň üstünden buyruk berýän, olary dolandyrýan perişteleriň serdary. Cebrail periştäniň wahy getirmek wezipesi tamamlanan bolsa-da, ol häzirem beýleki perişteleriň işlerine gözewçilik edip boşlaryny ýerine ýetirmän dowam etdirýär. Biz adamlar bolsa özümizi nähil beýik görýäris, şeýle dälmi? Döwleti dolandyrýarsyňmy? Dünýäniň iň baý adamsyňsyň. Şeýle de bolsa nädip beýle unup ulumsy bolup bilýärsiň. Çağalar aç galyrýan, olary ölüme taşlayan sen. Ýakyp ýykýan, ýok edýän sen. Bir kagaz pul üçin dünýäleri çalışýan uly adam sen. Häzir nefsiň gurbany bolýarsyň. Emma ölüňden soň bir ognujak toprak boljak hem ýene sen dälmi? Cebrail'in ululuğunu bir gözüne getir. Sonra da onun dine yaradılan bir gulluğunu, onu yaradan Allah'ın nähil beýikdigini, güýjüni, gudratyny aklyna getir. Inni ýene bir gezek oýlan, beýik bolan aslynda hakykatdanam senmi?